Assalamu alaykum edi sağlar. Bugün men size Mehmet Kömek atly Türkmen halk ertekini aýdyp bermekçi. Bir var eken, bir ýok eken, Mehmet Kömek diýen bir adam bar eken. Ol ören huşsuz eken. Gören eşden zadyny derrew ýadyndan çykarýan eken. Bir gün Mehmet Kömek'iň aýaly oňa Meni suwundyry ýetim gelýär. Bir ýerden suwundyr tapdyr. diýipdir. Mehmet Kömek bolsa suwunnur getirmäge ýola çykypdyr. Ýola düşen wagty suwunnur sözüni ýadyndan çykaryp gaýdyp öýlerine gelipdir. Aýaly oňa suwunnur sözüni gaýtalap aýdypdyr. Mehmet Kömek bolsa ýzyny üzmän suwunnur diýip ýola düşüpdir. Barýarka öňünden bir suwly ýap çykypdyr. Ýatdan bökjek golanyna suwunnur sözü ýene ýatyndan çykypdyr. Mehmet Kömek Edi şu ýerde ýetirdim. diýip ýagyň içini gözläp iki waka aýlanyberipdir. Şol wagt ýoldan iki sana adam geçip barýan eken. Ol adamlar Mehmet Kömeň ýanyna gelip, "Dost, sen bir zat ýitiräýdiňmi?" diýipdirler. Onda Mehmet Kömek Ýaly gaçandyr. Bak, şu ýapdan bökünçi ýerine ýitdi. Indi men öýümde näýüz bilen dolanaryn? diýip köp gynandyr. Olal geleller bolsa bir gowuz adyny suwa gaçyrandyr öýdüp, olaryň birisi, "Dost, biz agtarşaly, gözleşeli eger tapsak, ýarsyny bize berermiň?" diýipdir. Mehmet Kömek oňa razy bolupdyr. Üç adam bolup suwa girip agtarypdyrlar. Güýjüň soğuk suw olaryň aýaklaryny üşedipdir. Ahyr biri, "Meniň aýaklarym suwunnur ýaly boldy" diýipdir. Mehmet Kömek suwunnur sözüni eşitenden soň Ay, tapandyryn diýip ýapdan çykyp ylgap gaçyp başlapdyr. Agtarşyp beren adamlar hem tapan bolsaň ýarsyny berip git diýip ýzynyň kowalapdyrlar. Bir ýerde Mehmet Kömegi tutup, "Tapan bolsaň ýarsyny berersiň" diýipdirler. Mehmet Kömek bolsa ýzyna suwunnur. diýmekden başga jogap gaýtalamany. Olar Mehmet Kömegi urup usurgadypdyrlar. Soňra Mehmet Kömek Onda men näme diýeýin? diýipdir. Onda olar "Ýarsyny tapdym" diýde gidiberdi. Mehmet Kömek Ýarsyny tapdym. diýip gaýtalap barýarka. Öňünden bir pul ýitiren adam çykypdyr. Ol adam Mehmet Kömegi tutup, "Ýarsyny tapan bolsaň, ol menkidir, ony ber" diýipdir. Mehmet Kömek uğruna seretmän öňkü sözüni gaýtalap durmuş. Ol adam Mehmet Kömegi urupdyr, ýenjipdir. Mehmet Kömek ýykylýança öz sözüni gaýtalapdyr. Mehmet Kömek işiň bolmajagyny bilip ahyry Onda men näme diýeýin? diýipdir. Ol adam hem "Her kimiň meniň pulumy tapyp da maňa bermese, kül bolsun" diýipdir. Onda Mehmet Kömek Kül bolsun. diýip gaýtalap ýola düşüpdir. Barýarka öňünden bir harman alýan çykypdyr. Mehmet Kömegiň kül bolsun diýenini eşitip, "Sen meniň bir ýyllyk zähmetimiň hasylyny kül ederçe bolduňmy?" diýip mazalja ýenjipdir. Soňra Mehmet Kömek Onda men näme diýeýin? diýipdir. Harman alýan, "Çäçiňe bereket" diýde gidiber diýipdir. Mehmet Kömek Çäçiňe bereket. diýip gaýtalap gidiber. O waň çetinine bir gabrystana bir topar adam ölü jaýlapdyran eken. Mehmet Kömek olaryň ýanyna baryp Çäçiňe bereket. diýip geçip barýarka ol adamlar hem biziň hemmemiziň ölümimizi dilýärmi? Sen biziň duşmanymyzmy? diýip mazalja ýenjipdirler. Soňra Mehmet Kömek Onda men näme diýeýin ahyr? diýipdir. Onda olar "Heýwaýe" diýip ağlady gidiber diýipdirler. Mehmet Kömek ağlap barýarka bir uly baýyň toýunyň üstünden doşupdyr. Baý bolsa Mehmet Kömege "Men ýekeje ogluma toý edýän. Sen meniň şatlykly günümde aglaýanmy?" diýip alypdyr da taýagyň astyna salypdyr. Tas gözü çykan eken. Mehmet Kömek ahyr Men onda näme diýeýin? diýipdir. Onda baý "Ha ha ha" diýip gülüp gitdi. Mehmet Kömek gülüp barýarka
bir keýigin nysany alyp ýatan mergeniň doşundan baryp keýigi ürkezipdir. Mergen hem Mämet kömegi tüpegiň gunnagy bilen ura-ura bir hal edipdir. Onda men näme diýeýin? Mergen sezini çykarman pese bukduklap gitdi. Mämet kömek bukduklap barýarka bir gawully ýere düşüpdir. Zoýadan zoýa bukduklap ýörkä itler duýup sakçy hem gelip ölüm azabını beripdirler. Mämet kömek telim gunuň azabyndan ýadap, ajygyp, suwsap, ýykylyp galypdyr. Gijaň bir wagty soğuga, aýada çydaman oýanypdyr we ýola düşüpdir. Barýarka ödeleriniň gapysyny tanapdyr. Gapyny kaksa aýaly içerden Kimsiň diýipdir. Mämet kömek bolsa öz adyny ýadyndan çykaryp Bu men aç gapyny. diýipdir. Aýaly her näçe kimsiň diýip sorasa da Mämet kömek men diýmekden başga bir söz aýdyp bilmändir. Soňra aýaly men bolsaň dasarda ýatyber. diýip gapyny açman. Mämet kömek alaş tapman dasarda oturupdyr. Ertesi ýyl örenden soň öýlerine gelip Şunça azap görüp getiren zadymy saňa berermi? diýip dulda baryp oturuberdi.